Ne? Nur dagynyň depesi şu. Nur dagynyň depesi pygamberimiziň pygamberimize Kuranyň aýatlarynyň inen ýeri. Iň beýik ýeri. Beýtullah. Sagat diňem görünýär bärden. Bärde-de pygamberimiz şol Kuranyň aýatlarynyň inen ýeriniň gowagy. Nesip bolsa häzir şoňa-da bararys. Namaz okarys, aýat töwir ederis. Ine. Ine Allajan. Allajan. Şeýle barmak miýesser etdi. Pygamberimiziň gadamyny düşen ýerine. Hawa, şu ýerde doga etmek. Ilimiz günümiz üçin, ýurdumyz üçin, maşgalamyz üçin, ogullarymyz, gyzlarymyz üçin, agtyklarymyz üçin, agtyklarymyz üçin, goňşy-golam üçin. Bize ýagşylyk arzuw eden, bize dileg eden ildeşlerimiziň hemmesiniň arzuwlary hasyl bolsun. Allajan ýeneki ýyllara gelmek miýesser etsin. Şu ýerde doga okamak, niýet etmek. Ine Nur dagynyň beýikligi şu. Ine bärde namaz okalýar. Namazlyklar bar. Iki rekat namaz okamaly. Hawa, ine bärden şäherem görünip dur. Ine Mekke şäheri. Ine beýlesi bilen. Ine şeýle. Şeýle görünýär. Ine. Iň bir dagyň beýik sür başy. Ine. Bärde myhmanymyz bar. Ine gelinýän ýolum şu ýaly. Otadan gelinýär. Kabul bolsun. Kabul bolsun ziýaratlarymyz. Allajan kabul etsin. Pygamberimiziň ruhy şat bolsun.